özüniň bir aýdym aýdyp duran pursatlarynyň ine suratlary. Ine bärde bolsa ýürüýte üýşüp düşen ine suratlar bar. Gurban Gummanowyň ine bärde de ýürüýtene çykyş edip duran pursatlary. Ýani Ustad halipalarymyň aýtmagyna görä Gurban Gummanow şeýle bir degişgen wäşi aýdym sasyny watana bir uly hormat goýan ustad halipalarymyň bir diýerlerde elbetde şolar ýalygyny, şolar ýaly suratlar göreňde de ýa bolmasa özüniň bir şirin süýüji aýdymlaryny bir halka bir peşkeş edenini göreňde de aýdym göz ýetirýän. Ine bärde bolsa pianinaň başyna ýürüýtene aýdym aýdyp, ýürüýte bir şol aýdymyň üstüne işläp duran pursatlary. Ine bärde bolsa ýürüýte dörjük duşu, geçirlik dursa dörjük duşugyny da ine çykyş edip duran pursatlary görkezilýär. Bärde bolan mähran watandaşlar özüniň bir tadanalary bilen çykyş edip duran pursatlary. Edi watandaşlar ine görüşimiz ýaly şu ýerde ine Gurban Gummanow özüniň bir deň duşlary bilen, öz halipalary bilen, özüniň bir bile aýdym sasyny otuny bir ýyzgalýan halipalar bilen düşen suratlary mine şu ýerde görkezilýär. Ine mähran watandaşlar bärde bolsa ak telpekli, milli libasda ýagny özüniň bir bile eginleşleri bilen çykyş edip duran pursady. Ine bärde de Gurban Gummanow bar şeýlede ine özüniň sadanalary, şeýlede öz şägirtler bilen bile düşen suratlary. Edi onlar şu ustad halipalarymyz barada näçe gurrun etseňem şonça da az bolup dur sebäbi ol halipanyň bir de miras goýup giden aýdymlary bugun kun her birimiziň hakydamyzda. Ine baýmras ýerde siziň öz Gurban kakaňyzyň ýerine ýetiren aýdymlaryny diskli, ýani lental ýazgalaryny getirdiňiz. O lental ýazgalar ýerde-urdäki bir aýdylan aýdymlar da şu Gurban kakaňyzyň aýdymlaryny ýerine ýetirip bizim toy bayramlarymyzda da, bizim gepleşiklerimizde de ýerli gelip çykyş edýäňiz. Indi şol halipaň aýdymyndan başga da başga halipalaňam aýdymyny aýdýaňyzmy? Toydaky mereke iýleşleme her hili halipaň aýdymlaryny tileýärler-de. Ona şu adamlara görä, şol halkymyza görä anýerdatdan hem aýdymlaryny aýdýar, balgaji hem aýdymlaryny aýdýar. Şoňa halipalaň aýdymlaryny aýdýar. Sağ olun, kesimiňizden Kemal tapan goýel.